Maslahat başlamazyndan ozal medeniýet we sungat ussatlarynyň çykyşlary hem-de sergi ýaýbaňlandyryldy. Ýurdumyzyň Hökümet agzalarynyň we daşary ýurtlaryň Türkmenistandaky wekilhanalarynyň ilçileriniň hem-de wekilleriniň, şeýle-de jemgyýetçilik guramalarynyň köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleriniň we talyp ýaşlaryň gatnaşmagyndaky bu çäreler Bitaraplyk ýörelgeleri bilen ynamly öňe barýan Garaşsyz Türkmenistan Watanymyzda Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda çagalaryň sagdyn we bagtyýar durmuşyny üpjün etmek ugrunda durmuşa geçirilýän asylly işleriň, şol işleriň hatarynda Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň alyp barýan işleriniň giň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ykrar edilýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Soňra Çagalaryň saglygy, Watan baýlygy atly edebi-sazly kompozisiýa görkezildi. Soňra Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, agzybirligiň, parahatçylygyň, ynsanperwerligiň, dost-doganlyk gatnaşyklarynyň dünýä ýüzüne dabaralanmasy atly maslahat öz işine başlady. Çykyş edenler, esasan, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli Arkadag şäherinde gaznanyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Oguljahan Atabaýewanyň başlyklyk etmeginde uly üstünlige beslenip geçen Parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, çagalaryň hatyrasyna halkara işiniň ösüşi atly halkara maslahata uly ünsi jemlediler. Şol maslahat türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly baştutanlygynda durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynda ýaş nesliň beden we ruhy taýdan sagdyn ösmegini üpjün etmek, enäniň we çaganyň saglygyny goramak ugrundaky işleriň berkarar Watanymyzda ileri tutulýan ugurlaryň biri hökmünde ýokary derejede dabaralanýandygyny aýdyň görkezdi diýip çykyş edenler aýtdylar. Belent geçirişi ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan asylly işleriniň Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde ýaş nesliň durmuş goraglylygynyň, howandarlyga mätäç çagalaryň saglygyny dikeltmegiň toplumlaýyn ulgamy kemala geldi. Munuň özi ýaşlaryň saglygyny goramak babatda döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilmegem her bir çaganyň üns-alada bilen gurşalýandygynyň subutnamasydyr. Şeýle asylly işler merdana pederlerimiziň ynsanperwer däplerinden gözbaş alýar. Maslahata daşary ýurtlaryň Türkmenistanda işleýän diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylarydyr wekillerem çykyş etdiler. Olar Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli Arkadag şäherinde gaznanyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Oguljahan Atabaýewanyň başlyklyk etmeginde uly üstünlige beslenip geçen Parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, çagalaryň hatyrasyna halkara işiniň ösüşi atly halkara maslahatyň ähmiýetini bellediler hem-de bu giň gerimli çäräniň üstünlikli geçmegi bilen tüýs ýürekden gutladylar. Maslahatyň dowamynda ýurdumyzyň tanymal zenan aýdymçylary çykyş edip, oňa gatnaşyjylaryň ruhubelentligini artdyryp, çärä ajaýyp öwüşgin berdiler. Olaryň çykyşlarynda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda giň gerim bilen alnyp barylýan asylly işler, Bitaraplyk ýoly bilen öňe barýan Garaşsyz, Berkarar Watanymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bilen halkymyzyň agzybirlikde we jebislikde gazanýan üstünlikleri, ýetýän uly sepgitleri belent heňde wasp edildi.